Çatyp bolmaýar. Iki dagyň agajynyň başyny düýbi bir bolmasa çatyp bolmaýar. Magallagyň agyr näheň daşyny gol bile göterip atyp bolmaýar. Kelte diňden bolmaz beýik minara. Ýaman hatyn duşsa bir ýagşy äre, başyn kesip ganyn döküp kenara ýa öldürip ýa-da satyp bolmaýar. Il içinde seniň ulalsa adyň. Seni ýaman görmez ýakynyň ýadyň. Goluňda bolmasa bir gerek zadyň meňki diýip başyny tutup bolmaýar. Pakyrlar mal diýer, baýlar zer diýer. Ýeke eşekli at ber, esrik ner diýer. Dünýäden doýmak ýok, ýene ber diýer, köňül maksadyna ýetip bolmaýar. Her kim elin berer pany jahana. Saglykda jepa ber bişirin jana, Bu dünýä bil baglan galar zyýana Dünýä dostlugyna bitip bolmaýur. Kör pakyrlar gözüm diýer görmese. Agsaklar aýaksyz turup ýörmese, Her kimiň istegin Taňry bermese Baryp maňa ber diýip tutup bolmaýur. Magtymguly, nesihatym bolmasa, Sana geçmen, her kim gulak salmasa, Ýigit köňül söýenini almasa, Ynjalyp parahat ýatyp bolmaýar.